senem maşgalamyzy, söýgümizi pula çalşdyň. Halis doydu, men nime şu garyplykdan? Bir adajyk düşünjek bolay maňa. Adajyk sabr edäýli. Garypligam wagtlaýyn. Sabır diýip bäsiz beremdi. 6 ýyl boldy Serdar. Bir zat alyp beräý diýsem alyp berip bilen ok. Ene tama diýsem yollasyň aldyr diýe. Ne eýledi ne beýledi sen böwet bolup dursyň bilýän düşünýän bir zat. Halalajak aýlygym bilen näme ýetişeýin o? İşini çals bir zat. Men mundan öter başaramok. Gayrat et, belli bir karara geleli. Yara enin ataň baý durmuşyň taýla. Ýa-da men garyplyk hakyky söýgüň taýla. Gıynan sakda men enam atam baylygy saýlamar bolýar. Söýgüňe maňa ne derkar däl. Salam Kroks magazynymyza hoş geldiňiz. Salam don başlaňyz. Bamy men şo iş şoňça gelipdim-de. Garaşyň başlyk gelsin. Başlyk mümkinmi? Hol. Bir ýere iş sorak geldi. Ha, senin şol täze geldik gelen. Görýärmi? At basmajak ýerine müň atar eken. Könülerimi aýdyp dura. Sabrly bol, duragara şat bolar. Men saňa näçe aýtdym? Garyplyk bir wagtlaýyn. Bir adajyk sabrly bolaly. Sabrly bolaly, etmediň. Gözüň diňe baýlyga boldy. Görýärmi, Hudaýa şükür. Allah jan maňa arzykal berdi. Berkararda Kroks magazyn açdym. Öz biznesimma, özüme yeterlik pulumma, maňa mundan öter näme gerek? Bir yetmeýän zat senem maşgalamyzy, söýgümizi pula çalşdyň. Ähli raýatlarymyz üçin, müşterilerimiz üçin 700 dolary görnüşimiz bardyr. Abzor. Ağırma oğlum. İşlev atıyor mu? Ya kaka bağır oğlum. Geldin mi işten? Geldim oğlum. İşlem olmay. Hudaya şükür. İşlerim oğuy. Bugün azıcık iyirak kaydaydın da. Senin işler ne hili? Ay benim Hudaya şükür. Mallar bilen başa gay. Kova soğudu. Kalınrak giynay melekenin de. Hey kaka tenem yaşullun ediyen o. 30 yaşadım ha o. Ödüm bilyana näme geyip näme etmeliğimi. Hey kaka. Bol ya. Görüyordun onu. Adım. Ha ota. Gel oğlum berik. Bardım. Aho kaka etdiyenin näme? Hova soğuğa üşere sağam. Ana benim sana aytsak kolumda. Sen 30 yaşasan da men için çağı. 30 yaşadım ha o. Ödüm bilyana näme geyip näme etmeliğimi. Adım. Gel oğlum. Bu dünyada sen beni kime vadım kaka. Yıkılıp yalnız bu derdimle sen barka. Hiç izlemez kanatım sen ben harkam. Kaka, kaka. Bu dünyada sen beni kime vadım kaka. Yıkılıp yalnız mı derdimle sen bakan. İzlemez kanatım. Bir maşını. Ben tekrar arzkım konu öğrenendim. Nó bếp nó ra rồi sao? Đời nghe nhận nó hơi sực sực.
Sen yoldaşın şartına sebepmen, ben yoldaşın şartına sebepmen diyemem. Gurulamasına öğrenmeden ne dedim? Devlet şu geldiğinden katı yağladım da ne? Mehlisiden Moğuşman geçer günüde öğününe 2 saat koyumara bir alalaşa yuşlaydı neyme o ulu dava eder ya da. Joram, arıqı yollaşın meselesi çözüldü mü? Mercan, aýtma sana. Şu wagt şu meselelerden anajak bir kellem diňjelsin diýip sen ýanyňa gelip durşum. Mehirjan, sabrly bol. Bu zatlarym geçer gider. Hemme zat bagtlaýlar. Merjan, o diýanyňam dogurla bilen. Hiç tadymyz ogurna bolanokda. O meseleňizmi? Şu geçen girek gelinde aýdyşym ýaly Hudaý ýol paýladyňmy? Şu zatlara dogurýamaýsam pul sawasym bolanok, artykmaç pulum bolsa meni bergin berjek. Mehirjan, hemişe ýadynda bolsun. Sadaka başyna geljek müň beladan toýanlar. Joram, oň arkaly menimle dere uçup gidip paýlamany bir zat çykaralyp Hudaý ýol paýlaýyn. Joram, paýlansaň görersiň. Ähli ýoluňda maçlar bergileňizden çykarsaňyz. Adamlar sadaka paýlap durmaly. Sadaka müň belany başyňyzdan sowar. Vay kakary, göwünüm at berliňizmi? Ay hawa, ýanymda barja pulum aldım, al. Men häzir derrowna haraşyray, siz girip eliňizi ýüzüňizi ýuwup bolýar. Selamünaleyküm kakymdan geldim sagama. Wa aleykümselam oglum. Kömek gerek dälmi? Atga bolat kaka. Şunça zat men getiren dadymda Mehir bar kakasy, mehir bilen eden zadyň berekeden bolýandyr. eger ki Hudaý nesip etse, mundan hatam bolar. Biz agdy berip bolsak, hemme adamga bolar. Şu nahary ýazmaý. Seňem bir garny aç goýup bararym, han bismillah. Bagyt pul baýlyk däl. Bagyt bol agdy birlikdir. Agdy bir maşgalan bolsa, iň ulu baýlykdyr. Haçan da gelinim bilen oyun oynamdy. Tinçlik takaga. O jogor deşiklerden mi bilen ha? Bol bu kully oynarlar. Çağmaýdy näme bu kully oynarlar? Çağalaňa ýatlarsın da. Ondan. Tapsaňa, taňa goýup mantyrşyk berýän. Hawa. Tapmasaňa pulny geçenlere eken. Kuň geçenlere gidýän? Ýatmaga. Tapmadymmy? Hawa. Ay bolan bu kulmy ştaý kana pasy. Onu çeladan jypyl. Bar ki. Nira kullu qawy. Nira kullu qawy. Maşallah. Yaman köp bilýär şu wada, görmedik sırak gitdi. Mejimler urat bir ýere kankama açak bolýar, bir ýene oglanlar bilen. Garaşdy nädir men, gowy nädir men.